zinane cemaati hala gelin bolsun, hala qyz bolsun, hala adamsa ijade berýän bolsun, ya ijade bermeýän bolsun. Qaş almagy nähilli diýip sorakkan bolýa heýwere. Hudaýyň aýdan hökmi, Rasulullah'ın hükmüni eşitjek adam kulak as. Rasulullah jan aýdypdyr: "La'anallahu Teala en-namisata vel-mutenammisa." Hudaý lanet etdi, yani Hudaý Teala rahmetinden daş etdi. Qaş alýan zinanany vel-mutenammisa, men qaşymy algyna diýip barýan heleýi. Aýny Rasulullah'ın aýdan söýdüş. La'anallahu Teala en-namisata vel-mutenammisata. Hi Kur'an'da yok onu bugurrun diýip aýdylýar. Hudi Kur'an-ı Kerim'de var. Metni Kur'an-ı Kerim beyk Allah'ın kelami Sure-i Nisa 119. ayet. Ve la amurannahum feleyughayyirunna halqallah. Şeytan aýdypdyr. Hudaýyň huzuruna qasam çyp aýdypdyr. Ey Rabbim diýipdir. Andi çiyan sen menen nipdir. Adamlara bar waswasa ederin. Bu kadar waswasa ederin. Bu kadar waswasa ederin. Sen menne suudunma? Sen bizre araýaş etmesen pul ýerden çykarmaly. Aja ölmelimi sen näyerin nipdir. Sen gelişike girmesen, halka wara bolmasaň bolmarahym diýerin. Bu kadar girerin nipdir. Fala yughayyirun halqallah. Hudaýa sen yaratyşyňdan nady ütgetdirerin şol adamlar diýipdir. Sen bir qaş berdin, şol nady gerçiksiz kökederin gözlerine diýipdir. Ya gerçlerine, ya bazılarına, çigirlerine hakub yettirerin diýipdir. Özlerine gerçik berdirtjek bolup diýipdir. Fala yughayyirunna, şol adamlar ütgederle halqallah, Hudaýyň goýan halkyny. Ya'iduhum ve yumannihim, aýadyň ýyly şeytan olara wa'de berýär, şolara haý howasy oklaýar. Ajap gelişikli boldun. Döwründe şeytan emediş, inni gelişikli boldun. Inni ýüzüň arasda boldy. Inni bir meýline pul jady geldi. Ya'iduhum ve yumannihim, arzuwa oklaýar. Ve ma ya'iduhum eş-şeytanu illa gurura. Allah aýdýar. 120-nji aýatda. Şeytan olar Allah'dy. Emma şoň gurrun içinde bitin qaşyma arassalajak diýip at bolýar. Gowqulagasy. Şu aýdylýan gurrunly kime aýdylýar? Hudaýa we Rasulullah imany bar adama aýdylýar. Hudaýa Rasulullah imany ýok adamyň gurruny öz başyna ahym. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de Sebbih ismaň içinde hemmemiz bilýän suramyzda. Qad aflaha man tezakka. Arassa adam gününni diýipdir Hudaý Taala. Hudaý aýdýar: "Qad aflaha men tezakka." Her kim temiz bolsa gününni diýär Hudaý Taala. Tezakka arassa bolsa, yani göz kulagy haramdan arassa bolsa, el ayagy haramdan arassa bolsa, kalbi haramdan arassa bolsa. Bir yerde, meselen şu oturan yerimizde 1 kilometrlik yerden hafat juup akyp barýan bolsa, şoň isi gelermiş ta? Gelmez. Bir juwuň, bir nejasatyň, bir hafaň isi 20-30 metrlikden daşdan gelmeýär. Bar gelýän bolsa 1 kilometrlikden gelsin. O şäheriň hafasynyň isi şähere gelmez. Haram zatyň isi. Emma günah işin iyisi. Emma Hudaý Taalaň lanet eden bir işi. Qaşyn almak iyisi. Bağışlan zina etmek iyisi. Arak içmek iyisi. Ve her zady ki Hudaý haram eden bolsa, belki bu yaş aseman ha berrevet, berdemaqi hur rizvan berşevet. Emma bir adam bir haram işe sevara, şoň hafalygynyň iyisi, şoň haramlygynyň torsysy, şoň haramlygynyň anqysy baryp behiştiň içindäki hur gyzlaryň burnuna barýar. Belki bu yaş bir aseman ha berrevet, berdemaqi hur rizvan berşevet. Cennetin gafsyndaky duran ferişteleri de barýar ýaşaň iyisi. Ey bir musulman haram iş etýän bolmaly, anqyýady is gelýär diýip aýtsaklady. Ber temizledi, arassaladı, näme ölümi anlamaly. Yani näme? Musulman adam ödün haramdan arassalar, haram anqymadan arassalar, 7 kat asmanyň içinde porsymadan ödün arassalar, behiştiň içindäki hur gyzlara anqyp barýan isen ödün arassalar musulman adam. Belki bu yaş asiman ha berrevet,
بر دماغ حور و رضوان برشود. این نجاست بو یشاید 20 گام به نجاست فقط بر 20 قدم چلی گلیه. به نجاست 30 قدم چلی گلیه. اما حرام نجاست اما حرام işitmek. Meselen qaşın arasaladı. Şon haramının iyisi 7 qat asmanını dolduruyor da. Ahir kurrundayden koy kamil olsun görürün. Halk diye. Ne etmeli? Ulu millet alwati. Ey Müslüman, ey mümin. Yani Huday Teala Kur'an-ı Kerim'de aydıp tuqa. Resulullah'dan aydıp tuqa. Haramdığının necasatını düşünüp tuqa. Yine de özünde yeki Huday'a cevap kuh olmalı. Huday'ın yaradan formasını ütgötmeli. Yine de halka vara demeli. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan bana nâme diyecek. La tequmus sa'a hatta la yuqalu fil ard Allah Allah. Resulullah can aydıptır. Kıyametten önce bir zaman olacak. Yerin yüzünde bir nefer tafılacak değil. Bir cegedik Allah desin. La tequmus sa'a hatta la yuqala fil ard Allah Allah. Kıyamet bulmaz ta inki yerin yüzünde bir nefer tafılmaz Allah desin. Aya şu yağda yerde halka etmeye deyip Allah diyecek değil mi? Aya halka etmeye deyip Bismillah diyecek değil mi? Aya halka etmeye deyip Rabbin Allah'ını çağıracak değil mi? Mehmet'in çürüyüm adam öğüdünü ağırlamadı. Adam öğüdünü ağırlar. Rabbim Allah'ına Allah bulmadı ahim. Öğüdünü hafa, Huday'ın icazı vermedik haramladığını bulamalı. Şol haramı da öğüdünü temizlemek aat vermeli. Öğüdünü arasalamak aat vermeli. Bitir girişiksiz değilmey. Bitir kıyamette utanışlı olmarma işli adam. Huday'ın haram diyen de adını temizlemek deyip aat vermeli. Huday'ın niciyet şidat diyen de adına yok arasakim bidat deyip aat vermeli. Adamları oraya olacak, halka oraya olacak. Halka oraya olacak olsa bir vakti yerin yüzüne Allah diyen tafılacak değil. O şonda da kıyamet olacak. Resulullah aydan dedi. Adamla aytmaya deyip de aytacak değil mi kal?